Muhammed geljek diýip jennet işigine, Melekler müşk ile anber seçdiler. Bentli erdi açylmazdy owaldan, 40 gün owalyndan işik açdylar. Burak gökden gelip ýere inende, Ol Jibrail emin bile gelende, Behişt gapysyna baryp duranda, Bismillah diýip işik açdy Muhammet. Hemmeleriňiz yhlas bilen Durud Şerif okyň Allahümme salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Allahümme barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Aziz gadyrly hurmatly muhlis mutadayyin musulman biraderler Tamamy tamamy uzak we ýakyndan yhlas bilen namazy jumany ada etmeklik üçin we taryhy yslam siraty taýýibeýi Resulullah sallallahu aleýhi we sellemi diňlemeklik üçin, eşitmeklik üçin teşrif getiren muhlis, mutadayyin musulman biraderler, Allah Taala hemmeleriňiziň yhlaslaryňyzy Öz dergahynda kabul-u manzur aýlandyryp, her bir gadamlaryňyza ajry jezil we sowaby bipaýan nesip etsin. Aziz kowumlar, inşaallahul aziz huzurlaryňyzda muhtasaran Taryhy Islam we Sireti Resulullah sallallahu aleyhi we sellemiň 63-nji sabagy. 63-nji silsilesi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Kablan eşitdiňiz ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i Halik-i kainat, Malik-i Rabbul ardı ve semavat Perverdigar-i alem gaty ýagşy görýärdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň bu dünýäde nubuwat berlenden soň din üçin çeken zähmetlerini we gören tekliplerini, döken gözýaşlaryny, döken ganlaryny we Taifiň meýdanynda bolan zahmylaryny tedawi etmeklik üçin Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň kalbyny ulum-u maarifden dolduryp, sabru, tahammulu, hilmu, hawsaladan lebriz etmeklik üçin we Pygamber sallallahu aleýhi we sellemni Alemi melekut, semawat, Sidratul Muntaha, Sariful Aklam, Cennetu Dozak, Arş-ı Kursi, Levh-u Kalam, hemmelerine seýahat berip, bil muşahida alemi ahyratyň nakşasyny Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge görkezmeklik üçin Allah Taala Pygamberlerimizi Miraç gijesinde öz ýanyna dawat berdi. Tefsiri eşitdiňiz ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Allah'tan arşyna bardy we Allahu Mutaal bilen hususy mulakat etdi. We Allah Taalanyň Pygamber sallallahu aleýhi we selleme beren tohfa we hediýeleri we Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň alyp baran tohfa we hediýeleri bulara hemmesi ba tefsir huzurlarymyzda beýan boldy. We hemçinan. Silsile we silsile Pygamber sallallahu aleyhi we sellemi saýahat üçin Hazreti Cebrail aleyhissalatu vesselam we Hazreti Mikail aleyhissalatu vesselamyň nigeranlygynda Pygamber sallallahu aleyhi we sellemi cennetiň saýahatyna hem alyp bardylar subhanallah diýip awaz ediler. We kabul eşitdiňiz ki Pygamber sallallahu aleyhi we sellem cennetiň işigine baran pyllasynda cennetiň derwazasyny we cennetiň derwazasyna istikbala duran Rizwan aleyhisselam derwezewan perişde we onuň tamamy asakerlerini we içeri girenden soň cennetiň sehnini we cennetiň kasyrlaryny Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem batafsil beýan etdiler. Sahaba-i kiramlara. We sizler hem takryban birnäçe aýdasyny eşitdiňiz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtýarlar. Cennetiň derwazasyndan içeri girdim diýär. We Rizwan perişdäniň özi kadam ba kadam meni cennetiň kasru bildinglerine bag çarbarlaryna çeşme u naharlaryna huru gelmanlaryna we hemçinan miwe u fakihalaryna Jennetiň bazarlaryna, jennetiň saha we meýdanlaryna saýahat berdi diýär. Pygamber sallallahu aleyhi we sellemge awwal bilen öz ummatlarynyň dahyl boljak ýerinden barjak ýerinden başladylar subhanallah diýip Allah. Pygamber sallallahu aleyhi we sellem Hazreti Bilal razyýallahu taala anhunyň aýagynyň sesini jennetde eşitdi. Hazreti Jibrail Eminden sorady. We Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhunyň barjak kasryny, bildigini jennetde gördüler. Hazreti Omar Faruk razyýallahu taala anhunyň barjak kasru bildigini jennetde gördüler. Hazreti Osman Gani, Hazreti Ali We ammaýy sahabalaryň ridwanullahi aleýhim ejmain hemmeleriniň barjak kasyrlaryny, bildinglerini jennetde müşahide etdiler, gördüler, subhanallah diýip awazy. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ummatlaryň barjak cennetini görüp geldi. Allah Teala Kur'an-ı Şerif'te yüzha yerinde salihu, takvahu, abidu, zahidu, mücahidu, muttaki perhizgar bendelerine cenneti vaat etti. İnne lil muttakine inde rabbihim cennatin naim. Allah Teala diyor, Muttakynlar üçin ýagşy işlere köwüş etýänler üçin, ýaramaz işlerden içtinap etýänler üçin, kary haýyrlar üçin, Islam we Kuran we diniň pişrafty üçin, mesjid we medresäniň terakiýaty üçin, Elaý kelimetullah üçin janyny, malyny, öwladyny, kuwwat-u takatyny, jowanlygyny, moý-sepitligini gurbanlyk etýänler üçin we Allah Taalanyň napermanlyklaryndan ijtinap etýänler üçin biz Jennetun Naimi taýýarlap goýduk diýip subhanallah diýip awazy. Afa naj'alul muslimine kal mujrimin. Aýa bizler musulmany hakykylary mujrimler, kafirler, zalymlar şekilde eli goýarysmyka? Bularyň okyň namazlary zaýa bolarmyka? Bularyň tutan rozalary zaýa bolarmyka? Bularyň döken ganlary zaýa bolarmyka? Bularyň eden hyzmatlary bu dünýäde zaýa bolarmyka? Muny biz zaýa edip goýmarys. Afa naj'alul muslimine kal mujrimin. musulmany salyhlary müjrimler şekilli edip goýarsyňy? Hergiz goýmaýarys diýip subhanallah diýip awaz. Ma lekum keýfe tahkumun? Akyl ýokmy sizlerde? Närakam faýsal etýärsiňiz sizler? Namazhanlarda bir namazy bir beraber görüyorsunuz hemmesi. Ibadet kuzarlar ve nafarmanları bir beraber görüyorsunuz. Yok. Bizim yanımızda beraber değil diyor. Bizim yanımızda namazhanu, ibadet kuzaru, takva, perhizgar, hadim dinlerin derecesi alaya illiyinde cennetün naimde diye subhanallah. Fasyk-u, fajir-u, bedkar-u, bedkirdarlaryň jaýy esfel safilin, sijjin we cehennemde diýer Allah nejat bersin. Amin. Ma lekum keyfe tahkumun? Am lekum kitabun fihi tedrusun? Haýsy kitapda okydyňyz sizler ki? Ýagşylar bilen ýamanlar bir barabar bolar diýip, ýok bolmaýar. Allah Taala aýtýar, biz ýagşy bendelerimiz üçin bu dünýäde zähmet edip oturmasynlar market gurşajak diýip. Bu dünýäde zähmet edip oturmasynlar bildim gurşajak, kasyr gurşajak diýip. Bu dünýäde ahyretini gurşasynlar. Näme üçin ki bu dünýäniň kasry bildingleri fani. Bu dünýäniň döwleti sermaýeleri fani. Bu dünýäniň bagy çarbaglary fani. Bu dünýäde sada usida mamuli zindelik edinler we ahyretimizi gurşanlar, ahyret üçin, cennet üçin teýýarlyk alynlar. Cenneti biz alymyzda abat edip goýduk diýip subhanallah diýip awaz. Cenneti sizler üçin gurşap goýduk diýip. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge bil müşahide Miraç gijesinde görkezdiler jenneti. Mana men ýagşy bendelerim üçin, seniň ummatlaryň üçin gurşap goýan jennetim diýip subhanallah diýip awaz etdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtýarlar Rizwan meniň öňüme düşdi. Jibrail Emin sag tarapynda, Mikail aleyhisselam çep tarapynda. We yzda tamamy hadiminler bar. We Rizwanyň bodyguardlary, esgerleri hemmesi yzynda. Perişdeleriň bir kesir tädady daş töwereginde bar. Kadam da kadam bizi cennete çeker berdiler. Subhanallah. Allah. We cennetiň 8 tabakasy Awwal bilen kasyrlar tört tabakasynda kasyrlar bar eken bulardan şuru etdi diýip. Darus Salam, Darul Celal, Darul Karar, Darul Hul. Şu tört tabakasynda bir gaýry kasr o kasr eken diýip subhanallah diýip Allah. Bildi o bildi eken market o market eken diýip. Bulara aýlanyp ýördi. Hazreti İdris aleyhissalatu vesselam'a cennette mulakat etdik diye subhanallah. Hazreti İdris aleyhissalatu vesselam beni görüp salamlaştılar ve ağlar koyverdiler diyor. Soň men aýtdym diýär, eý meniň biraderim Idris, näme üçin aglaýarsyň? Hazreti Idris aleyhissalatu vesselam aýtdy diýär. Allah Taala meni asmana göterdi we meni cennete dahyl etdi. Men cenneti aýlanyp gördüm. Cennetiň Kaýsy kasry sorasam, kaýsy bildiňi sorasam, Muhammedur Resulullah'yň ummatyny, ummatyny syrýyp aýtýarlar diýdi. Subhanallah. Şol jähetden sizi gören ugra kemligim geldi. Kaşki men hem siziň bir ummatlaryňyzyň bir ferdinden bolsam syrýyp aglarym diýdi. Subhanallah. Belen nawazyny aýtdy. Subhanallah. Aziz kowumlar Allah Taala sizlere kadyr beren. Beni İsrail'in peygamberleri ağlıyordular biz. Muhammedur Resulullah'ın ummatının cümlesinden kaşki bolsak diye. Bizler hoş olmamız gerekiyor Allah Teala bizleri dua etmezden, dilemezden şuna bir ihtiramlı, izzetli peygamberin ummatının cümlesini aylandırıptır. Elhamdülillah. Belen namazını elhamdülillah. Şu rakam bir acayip o garip kasırları bildikleri cennette görüyor. O soň. Rizwandan soruyor bul kasr kimden diýse, bul Muhammediň sahabasynyň kasry diýip aýtýar diýip, subhanallah diýip Allah. Eý kaş ki, ýa Resuly Allah, men hem siziň ummatyňyzyň jümlesinden bolsam, te diýip men arzuw etýärin sizi görüp kemligim geldi aglaýaryn diýdi, subhanallah. Soň Pygamber sallallahu aleyhi we sellem bul kasry bildingleriň giňişliklerini görüp aklym heýran galdy diýýär. We meni Rizwanyň özi jennetiň baglaryna alyp bardy diýýär. Jennetul Firdaws, Jennetul Ma'wa, Jennetul Adn, Jennetul Naim. Tört tabakasy bag üstüne bag eken diýýär, subhanallah diýip Allah. Bu baglaryň giňişlikliklerini görüp, olaryň daragtlaryny görüp, bularyň çeşmelerini görüp heýran-heýran galdym diýýär. Soň Hazreti Rezwandan soradym diýýär. Bu giňişlik jennetiň kança hissesi meniň ummatlaryma berilmeli we kança hissesi başga pygamberiň ummatlary üçin. Hazreti Rizwan aýtdylar ki, jennet gurşalyp tamir bolandan bäri munuň kasru bildingleriniň adadyny men ýatdan çykardym diýdi diýer. We munuň baglarynyň, daragtlarynyň, miweleriniň, huru gulmanlarynyň tedady meniň ýadymdan çyky gitdi. Bol çölüň çägelerinden görä munuň haddi zyýat diýdi subhanallah diýip Allah diýdi. Amma şunçalyk maňa Allah Taala öz aýtdy ki jenneti gurşa, jenneti bela, jenneti tamir etgirin. Wa meniň öz ýanymda jenneti tamir etýän perişdelerden başga hususy serdefterlerim, namaýandalaryň ýeddinek nefer diýdi subhanallah diýip Allah diýdi. Belen namazyny. Sırf namaýandalar ki olar başga hazarha hazarha perişdeyi tamirlerleriň üstüne, mimarlaryň üstüne muazzaf namaýanda wezifedar. Allah Taala bana aýtdy ki, şul cennetiň bakaýyk üçden iki hissesini Muhammed Peygamberiň ummaty üçin tamir etginiň we bir hissesini bir leku 24 Peygamberiň ummaty üçin tamir etginiň diýdi. Subhanallah diýdi. Beren dawada aýtdy Subhanallah. Cennetiň üç hissesinden iki hissesi bizim Peygamberimiz ummaty üçin We bir hissesi bir leku 24 müň pygamberiň ummaty üçin. Garan pygamberimiziň ummatynyň köplügine, garan pygamberimiziň ihtiramynyň köplügine, garan pygamberimiziň Allah Taala nezdinde izzet we abrusynyň köplügine. Subhanallah. Allah Taala nesip etsin bizlere hem. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtýarlar. Jennetiň baglaryny çeker urupýortym, kasarlaryny gürrüň alsa hatda aýdyldy. Nämeden tamir edilen? We bir has kepdeken daragt gördüm diýip şejerey tuba diýip. Bu daragtyň adyny. We Sahih Muslim şerifde rivayet etdiği Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den Eger bir çapak atyň özi 100 ýyllap dem alman çapsa şuň saýasyny tükerip bilmedi. Subhanallah diýip. Ol daragtyň bir ýapragy eger bul jahana düşse tamamy jahana saýa bermedi. Subhanallah diýip. Beren awazyny aýdyp subhanallah diýip. Onuň miwelerini gördüm. Miwelerini gördüm. Ketde küýzeler çekilýän, humlar şekilde eken diýip her bir miwesi subhanallah diýip Wa Hazreti Rizwan aýtdylar, ýa Resulallah, munuň her bir miwesinde dünýäniň hazar rakam miwesiniň hemmesiniň mazasy mewjut diýip, subhanallah diýip awaz berler. Belent awaz berler. Wa şunça belent darak, şunça ketde darak. Muňa bizleriň boýumyz nädip ýeterkä diýse, Hazreti Rizwan aýtdylar, ýa Resulallah, muny Allah Taala öz kudraty kamylasy bilen şu tertipde halk etdi ki şol miweleriň haýsyny ki halasa, şol şahanyň özi şo miwesi bilen eňilip, siziň ummatyňyzyň adyna gelmeli. Subhanallah. Belent awaz bilen subhanallah. Hatta bu daragtyň özi. Her kimiň haýsy mantykadaky kasry bildiň, o da şo ýerden görnüp durmaly diýýär, subhanallah diýýär. Haýsy miwany ki halasa şo kasrynda oturan ýerinde daragtyň şahasy uzyn bolup, miwanyň özi şonuň kasryna bildiňini agzynyň ýanyna barmaly diýýär, subhanallah diýýär. Bu nimetler Allah Taala siz we bizler üçin öz musulman bendeler üçin, öz pygamberiniň ummatlary üçin taýýarlap goýan. We soň bul daragtyň üstünde mutawajjih bolup, bir azrak guşlar gördüm diýär. Guşlar gördüm saýraşyp ýatyrlar. Şunça heýran galdym diýär, reňkine garasam awazyndan ýagşy, awazyna garasam reňkinden ýagşy diýär, subhanallah diýär. Soň men aýtdym diýär, bu guşlaryň reňki netden aýak şekeni. Olaryň awazy netden adam mesjidip barýar. Hazreti Rizwan aýtdylar, ýa Resulallah, kyýamat gün wagty ki ummatlarymyz jennete gelse, bu guşlaryň reňinden hem we awazyndan hem bularyň göçi şirin diýdi, subhanallah diýip awaz edin, göçler şirin diýdi. Ha, bularyň göçleri wagty ki nesip bolsa, Soň awwala reňini görüp bihut bolup galmaly. Soň awazyny eşidip bihut bolup galmaly. Soň munuň göşüni ilk gören adama hak 40 ýyllap gözüne bilmeýär subhanallah diýip awazy bilen. Şunça ham mes bolmaly diýär. We bu guşlary tutup soýmaklyga ihtiýajy ýok diýdi. Bular Assalamu aleyke ya Abdullah diýipdir. Şirin awazla salam bermeli. We aýtmaly ki biz Allah Taala seniň üçin halk etdi. Aýa sana kebap bolup geleýinmi? Aýa sana daşy bolup geleýinmi? Aýa sana keraýy bolup geleýinmi? Aýa sana kaýsy rakamda bişirilip geleýin diýip soramaly subhanallah diýip. Beren dawadan subhanallah. Perwerdigarymyzyň kudraty bilen hawada gowrulmaly, keraýy bolmaly, daşy bolmaly, nä tarykada ki halasa alama gelmeli diýenden soň bul guşlaryň özi fawran ýene hem bularyň ganatlary, guýruklary, kelleleri hemmesi öz jaýyna gelip ýene silkinip bir saýrap bermeli öňde pes ýene bularyň özi uçup gitmeli jennetiň baglarynda diýip subhanallah. Bul nimetler inşaallahul aziz bizleriň allarymyzda aziz komlar amada we teýýar bolup dur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bil müşahide bulary görüp geldiler. Ana bul nimetler üçin köşüş etmeli. Ve fi zalika felyetenafasil mutanafisun. Bul dünýada felany memleketde felan rakam kasyr gurşalynmyşyn. Işiginden baran ugruňa el degirmän işik açylyp gitýärmişin. A, wa, otomatik gyzalar anyna geliyormuşsun. Wa, ajib u garip sahtımanlary bizler eşitýäris, amma gözümiz bilen göremiz ýok. Bazylar madrasalaryň vasıtasy bilen müşahede etýärler. Amma bu dünýädäki tamamy pişrafta we terakkiyatda kasru bildingler, gyzalar, naz-u nimetleriň hemmesi jennetiň gyzalaryna, naz-u nimetlerine kasru bildinglere garantyllasy sıfru sıfır aziz komlar. Şol ýerden aýdýar. Dünýäi fanynyň naz-u nimetlerine magrur bolup ýörmäňler. Wa fi zalika falyetenafasil mutanafisun. Meniň bara şu cennetim üçin çapyşsynlar. Meniň şu cennetim üçin musabaka edinler. Bir-biriňizden göre zyýada ibadet edin. Bir-biriňizden göre zyýada mesjide hyzmat edin. Bir-biriňizden göre zyýada medresä hyzmat edin. Wa fi zalika falyetenafasil mutanafisun. Men aýdam ýok, dünýä üçin çapalan diýem ýok diýer Allah Taala. Dünýä bi kadri zarurat. Dünýä bi kadri hajat. Dünýäde seniň rızkyň meniň zymmama. Dünýäni üşürip üşürip sen goýup gitmeli. Amma bu cennetiň kasyrlary darul hul. Darul hul. Hemişelik seniň kasryň. Hiç bilen senden alynmaýar. Subhanallah. Bu dünýäde her kança puhtalap gursa, her kança mahkamlap gursa howlularyň kasry bildinleriňi köp ýaşasaň 100 ýaşarsyň. Her iş bilen kasyr bildin gurşap ýörsüň. Sen 30 ýaşadyň, 40 ýaşadyň ýa 50 ýaşadyň. 30-40 ýyldan soň eliňden bogup alarlar. Ha, bogup, daňyp, eltip çukura gabap goýarlar, kasryny zordan alarlar eliňden. Galýar kasyrlar. Amma jennetiň kasryny aljak bolganyň ki hergiz hergiz seniň eliňden alynmıyor. Darul huld, halidine fiha abada. Hemişe bolmaly sen cennetde hiç len cennetden seniň özüň çykmıyorsun we cennet seniň eliňden alynmıyor. Garrymıyorsun, kesel olmuyorsun, ölmüyorsun, yitmiyorsun, yoğalmıyorsun. Hemişe jawan bolmaly, hemişe ayşu işretde bolmaly. Subhanallah. Bu kaýsy bir efsane däl bol. Bul 100% bize hakykat bol. Bütün peygamberimiz 1400 yıl evvel görüp kendi bunu var. Subhanallah. Belen avazı Subhanallah. Rabot cennetin kuşları. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki cennetin darahlarının bağlarından çıkardılıyor bir meydanı koyuyor diyor. Bu meydanın haddu intihası yok diyor. Ve şu rakam bir hava rengine qarab görsün ak kümüşten eken diyor subhanallah diyor. Şu rakam bir meydan fakat ak kümüş hava olun diyor. Ak kümüşten ekeni. Ve munda ot üstüne ot var diyor. Güller otlar var diyor. Sumbulu zafaran eken eseri otlar diyor. Ve bu meydanlıkta koyunlar otlap ýör ekeni subhanallah diýip Allah diýip. Koyunlar otlap ýör ekeni zahiren bu dünyanın koyunlarına azman meňziyor ama gara görsen köp farkı var diyor. Son Hazreti Rizvan etti ki ya Resulallah Bu goýnuň göçleri bilen Allah Taala cennetde cennetilerini mehman etmeli diye subhanallah diye avazı var. Veren avazı subhanallah diye. Şükürlerle bular bakılıp diyor. Bular münglerçe yıllar bakılmalı. Farimi bular. Farimi goýunlar bakılıp dursunlar için subhanallah diye avazı var. Veren avazı subhanallah. Bir yerde goýun göçten perhiz. Hayır. Goýun göç isen nukset yer. Goýun göç itilmän derbeder. Ey Allah onları ki sizlere dağıtlarlar goýun göçten perhiz buyurdu. Sizler koşunun ve zahmedinin ki cennette münglerce yıllar sumbulu zafaran yiyip gören, otlardan yiyip gören koyunlardan sizler mehmandarlık olmalı inşallah dedi. Allah Teala nasip etsin hemmelerimize amin. Baba verelim de O yerde şeker olmuyor. O yerde fişar olmuyor. O yerde kesel olmuyor. O yerde dert olmuyor. O yerde gam olmuyor. Fakat karnımı doyurup semiz semiz koyunların göğüslerini iymeli. Ve selsebilun zencebil, rahik-i mahtum çeşmelerden içen fillende hal olup gitmem. Subhanallah. O yerde son cevap çay yok. Ol hal bolup gitmeli. Endamyndan iş bolup çykyp gitmeli. Her bolup çykyp gitmeli. O ýerde ketde jogap çaý, küjük jogap çaý ýok. Subhanallah diýip Belen nawazlaryny subhanallah diýip. We munda bakylyp ýören goýunlary hem görüp gaýtdym diýip paýgamberlerimiz ki, bu goýunlar jenneti bendeler üçin Allah Taala müňlerçe ýyl owaldan parma da taşlanan diýip. Sümbül zafaran yiyor, kümüşün meydanında gezip ýör diýip subhanallah diýip Allah diýip. Pakize goýunlar, safa sutra goýunlar, müň ýyllap parynda bakylan goýunlar, semiz goýunlar allarymyzda teýýar. O bendelerim, meniň mehmanhanam üçin teýýarlyk alyňlar. Meniň mesjidime hyzmat ediň, medresäme hyzmat ediň, Kuranyma hyzmat ediň. Dünýäňiziň zimmedarlygy meniň gerdenime, dünýäňiziň gamy meniň gerdenime we ahyretde kamýaplygyňyz we mehmandarlygyňyz da meniň gerdenime diýip subhanallah diýip Allah. Belend awazyna aýdy subhanallah diýip. We soň Nahri Kowsara alyp bardylar syýahata diýip. Nahri Kowsara. Aziz kowumlar wagt mutaassifane halas boldy. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem hal cennetde syýahaty halas bolan ýok. Hali köp ýerlere barýarlar. Köp cennetiň naz-u nimetlerini görýärler. Inşallah aziz silsile ve silsile huzurlaryňyzda tefsili, tefsili beýan ederis. Ve haýyr hemmelerinize şowk berip, lezzet berip we kalplarymyzda ihlas saklap hemmeleriniz inşallah köşk ediň Pygamberlerimizin görüp gelen cennetini Allah Teala'nın Kur'an'da beýan eden cennetini hasyl etmeklik üçin gije gündiz tepki talaşda boluň. Gije gündiz diniň gamynda boluň. Gije gündiz Kur'an'ın hyzmatynyň gamynda boluň. Gije gündiz Hudanyň bendeliginiň gamynda boluň. Akşam ýatan plastikleri ki ertir namazy oýana ýadyryn. Ta ki cennetden galmadym ýa. Bäş wagt namazyň wagty gelende şu pikirde boluň ki bu dünýädäki zatlar maňa galar. Amma jennetden galmaýyn. Huda Kuranda elan eden we sari'u ila magfiratin min rabbikum we jennetin arduha semawatu wal ard. Hey bendelerim, meniň elançym, jarçym pygamber sallasynda goýuň dünýäniň wezipelerini, dünýäniň pany, dünýä bir karwansaraý, dünýä bir muwakkati jaý, hemişelik jaýymyz üçin çapalanlar, jennet üçin çapalanlar diýip Allah Taala Kuranda elan ediyor. Şol jähetden bäş wagt namazyň wagtynda Hudaýyň ibadatyna çapalamaly. Zekatu, uşru, sadakatu, haýrat, bularyň hemmesi Alymyzda jennetde jem bolup durjak sermaýalar Allah Taalanyň benki jahanysine teslim etmeli. Wa şulakan benki ki onda bir rupiýaň, bir puluň, aşariýe puluň sen zaýa bolmaýar. Ol bene teslim etmeli ki ol alymda belki köpeldip. Allah Taala bu dünýäde süýdi haram aýlandyran süýt horlugy. Malyny ýene birä berip köpeldip alsa, muny haram aýlandyran. Allah Taala eger eger süýde berjek bolsaň, malyňy ahyrete berginiňde subhanallah Allahu Bir rupiýa bu dünýäde Hudanyň ýolunda berseň, jennetde saňa 7000 ajr, 7000 sogap men taýýarlap goýaryn. Allah Taala hemmelerimize nasip etsin. Amin. Allah Rabbena taqabbal minna innaka entas semiul alim. Wa tub aleyna innaka entat tawwabur rahim. Wa sallallahu.